Berqarar devletimizin bahtiyarlık döwründe diyarymyzda kiçik we orta telekeçilik ösdürmeklige aýratyn ähmiýet berip, bu wagtda giň möşürli işler alınıp barlýar. Liverpool aýatynyň hususiýetçileri döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden, dördülýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen täzeden-täze däkmet üstünlüklerini gadanýarlar. Ýurdumyzyň çar günjüne bolşýaly arkada prezidentimiziň hususy rol berýän ýygyderli gollagy. Bu wagtda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýarymyzyň Liverpool vilayetinde de özüniň aýdyň beýany tapýar. İşleri sadaşykly ýoly goýulan hususy önümçiliklerin hataryna, Günnogor Sewitin kerk etrabynyň asyna baba şäherçesindäki ýelkin hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Bu ýerde hususy lugymyň işçi hünärmenleriniň gaýratly zähmetiniň netijesinde aýakgaby önümleriniň 200 ogly görnüşde ýarlandyp, ol ila tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýan harida urilýar. Häzirki wagtda hususy aýakgaby önümçiligine 20-den urak işçi hünärmenler zähmet çekip, olaň aglabasy ýaşlardyr. Goloyda işe girdilen hususy kärhanada kiçik ýaşly çağlara, ýetginjeklere, şolsana gelin gaýdlara, uly ýaşlar aýetlerimize niýetlenden dürli ölçügdäki aýakgaplar önürilýär. Önümlüň renkleriniň sadlaşygyna, bedegi işlerine, owadan haritli görnüşine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Önümçilikde dürli renkli ýüpler bilen bir hatarda çiğmal hökmüne, tebegi önümüň, gaýtadan işlenilen mal derisiniň ulanmagy, taýýarlanylýan islegli haritlaryň berikligini ýokary hil ölçeglerini öpçün edýär. Kämili enjamlar ornaşdyrylan täze aýakgaby önümçiligi galyplamak, tekinçilik, nagyşlamak, bedegleri timarlamak bölümlerinden ibaret bolup, her günde bu ýerde 50-den gowrak aýakgap jüwitleri öňürilýär. Gözü ýakymly, owadan biçigli aýakgaplaryň önümçiligine milli bedegleň usatlyk bilen ulanylýan belärlikli ýagdaýdyr. Hususy kärhanada öňürilen ýelkin harit nişanly aýakgaby önümleri welaýatyň şeýerindäki söwdan okatlaryna uğratylýar. Hususy lugymyň agdaby işgärleri ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän golluk üçin gahrman arkadagymyza alkyş aýdýarlar.